Gepleýär Azadlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlary gündeligi. Aşgabat Agsuw paýtagtyň ýaşaýjylaryny suw tygyşytly ulanmagy we onuň töleglerini wagtyna geçirmäge çagyrýar. Aşgabat şäheriniň häkimliginiň jemaat hojulugy müdürliginiň Aşgabat Agsuw birleşigi paýtagtyň ýaşaýjylaryndan suw we kanalizasiýa üçin ölçeýjileri oturtmagy we töleg etmegi soraýar. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri Neytralny Türkmenistan gazetine salgylanyp 1 aprelde habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä resmi bildirişde paýtagtyň ýaşaýjylaryndan jaýlardaky agyz suwuny tygyşytly ulanmak soralýar. Raýatlaryň degişli ruhsat almazdan ýaşaýyş jaýlarynyň suw geçirjilerinden we lagym ulgamlaryndan ýaşaýyş we kömekçi hojalyklary ýer uçastyklaryna özbaşdak ýagdaýda geçirji çekmekleri düýpden gadagan edilýär diýip Aşgabat Agsuwyň bildirişinde aýdylýar. Maglumata görä jaýlaryň ýerdeminlerinde we ýarym ýerdeminlerde ýerleşýän suw geçirjilerden bir kanun suw çekip içimlik suwy awtolog we haly ýumak gadagan edilýär. Suw netijesiz gelensiz we tygyşytyz ulanan halatyna düzgünü bozujulara administrativ jerime salynar diýip bildirişde aýdylýar. Türkmenistanda hökümet 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap suw, elektrik energiýasy, TV, gaz ýaly ondan ozal ilata mut berilýän ýeňillikleri ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň geçen ýylyň sentýabr aýynda geçirilen soňky mejlisinde kabul edildi. Şondan soň oktýabryň başynda geçiren hökümet mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2019-njy ýyldan başlap suwuň, gazyň we togyň mutçulugynyň ýatyrylmagy bilen baglylykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Goşmurat Muratow täze töleglerden büdjete girýän goşmaça serişdeleri hasaba almak işlerine gödegçiligi tapşyrdy. Prezident kärhanalary we ilata gaz, elektrik we suw hasaplaýjy enjamlarynyň oturdulmagyny hem-de hasaplaşyk kitapçylarynyň berilmegini üns merkezine saklamak işini vice-premier Murat Geldimberetow we Dädeway Amangeldiýew tapşyrypdy. Bu çäreleri gödegçiligi işleri içeri işler ministri İskender Mulikow tapşyryldy. Şondan soň ýurt içinde ilatyň elektrik energiýasy, suw we gaz üçünçiligini gödegçilikde saklamak goýunça häkimetleriň görýän çäreleri güýçlendi. Şäherleriň we etraplarda suw, gaz we elektrik üçünçilik edaralarynyň işgärleri, hojalyklary aýlanyp hasaplaýjylary talap edip başlady. Martyň ortalaryna Azadlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy ýaşaýjylardan diňe bir ýanwar-fevral aýlary üçin näleýsem gazyň, suwuň we togyň mut berilen soňky aýlary oktýabr, noýabr we dekabr üçin hem täze nyrkdan töleg alınýanlygyny habar berdi. Täze ile geçip Türkmenistanda çap edilýän gazetlerde elektrik energiýasynyň we suwuň üçünçiligi barada bildirişler çap edilip başlandy. Neytralny Türkmenistanda 28 martda suwy tygyşytly ulanmak we degişli tölegleri wagtyna geçirmek barada çap edilen habardan ozal 26 fevralda Balkanyň vilayet gazetine çap edilen bildirişde elektrik energiýasyna degişli tölegiň wagtyna tölenmedik ýagdaýynda elektrik energiýasyny ýerleýän kärhananyň sarp edijini togdan mahrum edip biljekdigi ma'lum edilýär. Türkmenistanyň ilaty 1993-nji ýyldan bäri elektrik energiýasynyň gazdan we togdan mut peýdalanýardy.